Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşýär. Gepleşiginiň başynda hormatly prezident bilen Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň agzalaryny ýiberen gutlaw bilen tanışdyrýar. Hormatly partiýa agzalary, sizi Türkmen ýurtunyň taryhynda möhüm wakalardan biri bolan Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň döredilmeginiň 30 ýylla münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Yurdumyzyň garaşdygynyň ýylan edilmeginiň aýdy süre 1991-nji ýylyň 16-njy dekabrynda döredilen Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy öz ýaly ötüş ýoluny üçin yurdumyzda ilkinji hem täsirli syýasy gurumy hökmüne ortağa çykdy. Bugün bu partiýa yurdumyzyň kanunçylyk hukuk esaslarynyň döredilmegini, aňyt ulgamynyň ösürilmegini, halkara atnaşyklarynyň syýasy taýdany esaslanylmagyny möhüm orny eýlep gelýär. Garaşda hemişelik beýtar Türkmenistanyň taryhy ötüşiniň 30 ýyllyk şöhratly ýoly halkymyzyň iň oňat insanperwer hemde hoşmeýilli milli häsiýetleriniň döwlet hem jemgyýeti dolanyrmakdaky ukyp başaranyň ýüze çykany döwür boldy. Bu wagtda Demokratik Partiýanyň halkymyzyň güýjüni jemgyýetiň öňüne duran berent maksatlaryň daşynda jewsleşdirmekde, uly guramaçylyk işlerini ýola goýmagy, işçiň gatnaşýanyny bellek geçmek isleýän. Hormatly watandaşlar, Türkmenistan parahatçylygyň we anlaşmaň watan ýylyna ýurdumyzda durmuş ykdysady ösüşerde bolşaýaly, syýasy jemgyýetçilik, demokratik hukuk özgörtmelerini amala aşyrmakda uly ähmiýeti eýe bolan taryhy edimler etdi. Ýurdumyzyň kanun çykarjylyk ulgamyny kemilleşdirmek maksady bilen ýylan edilen konstitusiýon özgörtmeleri netijesinde Türkmenistanyň halk maslahatynyň hukuk derejesi özgördirildi. Iki palataly parlament ulgamyna geçmek babatdaky başlanýymyz amala aşyryldy. Şu ýylyň 28-nji martynda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň birinji saýrawlary geçirilip, Türkmenistanyň Milli Geňeş hakyndaky kanuny laýykly Milli Geňeşiň halk maslahatynyň işi ýola goýuldy. Konstitusiýony özgörtmeginiň bu tapgaryny durmuşa geçirmekde Milli Geňeşiň halk maslahatynyň birinji saýrawlaryny syýasy we guramaçylyk taýdany üpçün etmekde Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy möhüm orny eýerdi. Demokratik Partiýanyň agzalarynyň en çemesiniň saýrawçylygyň anamyna münasip bolup, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalaryna saýlamagy halkyň arasynda partiýanyň täsiriniň artýanyny aňladýar. Hormatly partiýa agzalary, ýurdumyzda durmuş ykdysady ösüşlerde ýetilýän sepketler, ösüş maksatnamalaryny ýerine ýetirmekde gazanylýan üstünlikler, döwlet bilen halkyň arasyndaky jewsligiň netijesidir. Jemgyýetde şeýle sadaşygyň gazanylmagyna, syýasy jemgyýetçilik güýçlerini uly ana bildirilýär. Äderki döwürde ösene tehnologiýaly sanly ykdysadyň önümçilik dümlerini garaşdy watanmyzyň hemme sebitlerine has giňeltmek üçin ähli zerur şertler döredildi. Ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady öňürmek maksatnamasyny göze unutulan önümçilik hem medeni durmuş deskalaryny gurmagy dowam etdirýär. Halkara ykdysat tasmalary amala aşyrmakda da ägirt uly işler öňde durýar. Döwlet adam üçin diýen şygar bilen amala aşyrylýan bu işleň hemmesi mehriban halkymyzyň bähwitlerinden uralýar. Raýatlarymyzyň bol eleyini bagtyar durmuşda ýaşamak üçin berkarar döwletimizde syýasy guramaçylyk şertleri ägirt uly serişde mümkinçiligi bar. Täze sepketlere ýetmekde her bir adamyň, her bir guramanyň, her bir pudogyň öz orny, öňünde ýerine ýetirilmeli jogapkärli wezipesi durýar. Tutuş jemgyýeti birleşdirýän zat bolsa berkarar döwletimiziň agzybiyet jemgyýetimiziň ygtybarly geljeginiň midemet binýadyny hemme uglarda puto kemale ýetirmek baradaky belent maksatlar. Merdany halkymyzy bu maksadyň daşynda jem bolup, ösüşlere anamly barýar. Hormatly adamlar, ilatyň hal ýagdaýyny ýokalanmakdan başlap, saglyk guruşy kemilleşdirmek, sagdyn durmuşy ornaşdyrmak, ýaşlaryň arasynda spordy, almy, tehniki, dörejilik ukybyny ösürmek, adamlary sagdyn dyn jalşa, saglygy dikeltmäge ünlemek, ekologiýa, sowatlygyny ýokalanmak ýaly meseleler döwlet syýasatynyň gün tertibinde hemişe ileri tutulýar. Ýaşlaryň çeper dörejiligi sunugy töwrün höwüslerini gollamak hem sagdyn
kemil jemgyýeti kemale getirmegiň möhüm uğurlaryny berdir. Burada döwlet derejesinde ýol goýulýan şäherleň syýasy gurumçylyk taýdan üpçün edilmegine uly goşant goşýan syýasy partiýalaryň jemgyýetçilik gurumlarynyň yerli wekilçilikli döwlet hem yerli öz-özüňe dolandyryş idaralarynyň birlikdäki tagallarlarynyň ýerine düşýänligini belläp geçmek zerurdur. Jemgyýetçilik bilen syýasy gurumçylyk köpçüliklerini düşündiriş, wagt netiha diýişini alyp barmakda 30 ýyllyk ösüş ýoluny baý tejribe toplan Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň mundan berägem öň hatarlarda boljakdygyna ananýan. Hormatly partiýa agdalary, sizi Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň dördülmeginiň 30 ýyllyk şany bayram bilen ýene de birgedek tüý süreklenokdaýan. Demokratik Partiýanyň işgärlerini hem agdalaryny geljekde de ideal diýarmadan rowaşygy, Türkmen döwletiniň şan şöhratynyň ýer ýüzünde has belende galmagy, ýurdumyzda demokratik ösüş babatda amala aşyrylýan özgertmelere goşant goşma urny alyp barýan işlerini uly üstünliklere ardy goýan. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Qazaqstan Respublikasynyň garaşydynyň şanly 30 ýyla münasibetli Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew mähirli gutlawlaryny hem iň gowy arzularyny ýolady. Döwlet başçylygyny gutlawlaryny Qazaqstan Respublikasynyň bu döwrçinde dürli uglarda, siýasatda, ykdysadyýatda hem durmuş insanperwer uglaryny belen tepkitlere ýetenligini hem-de halkara ýeňişligine anamly öňe ötmegi dowam edýändigini beledi. Milli lidermada Türkmenistan ýa-ni Qazaqstan Respublikasynyň arasyndaky dostlyk hem özara hormat goýmak ýürürlerini esasanýan dostlugynyk we netijeli gatnaşyklaryň mundan belägem iki halkyň röwşen geljeginiň bähidine ýygdarly ösüriljekdigine berk anam bildirdi. Döwlet başçylygyny bu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Kasym-Jomart Tokayew tüý sürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Qazaqstan Respublikasynyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylygy mundan beläkde öňe ötmegi hem-de gülle ösmegi ardy etdi. Hormatly prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Qazaqstan Respublikasynyň ilkinji prezidenti Ýelbasy Nursultan Nazarbayew Qazaqstan Respublikasynyň garaşydynyň şanly 30 ýyla münasibetli mähirli gutlawlaryny hem iň gowy arzularyny iýerdi. Döwlet başçylygyny gutlawlaryny garaşdylyk ýyllarynyň dowamyna Qazaqstanyň döwlet guruluşyny berkitmekde, halkyň hal ýagdaýyny gowranyrmakda hem ýurdun halkara giňişligindäki awraýyny artdyrmakda uly üstünlikleri gazananyny beledi. Bize ýakyn goňşymyzyň ýeten sepkitlerini begenýäs we strategik häýeti ýeguran iki taraplaryň gatnaşyklamady ýygdarly kemilleşdirmäge taýýardymydy beýan edýäsip, milli lidermada gutlawlaryny nutdy. Pursatdan peýdalanyp, döwlet başçymyzy Nursultan Nazarbayew tüý sürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk we uly üstünlikleri Qazaqstan Respublikasynyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylygy mundan beläkde öňe ötmegi hem-de gülle ösmegi ardy etdi. Milli lidermada Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýygdarly taýýarlaty netijesinde Türkmenistan sebitde parahatçylygyň, durnuklygyň hem howpsuzlygyň üpçün edilmegine gönükdirleni işin syýasatçy durmuşa geçirýär. Bu bolsa sebitde parahatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly ýetişiňi üpçün edilmegine, dostlugyny gatnaşyklarynyň ösürilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Ma'lum bolýaly, şu ýylyň 10-njy dekabryna geçirilen Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisiniň barşynda hormatly prezidentimiz Owganstany insanperwer kömegini ugratmak hakyndaky buyrug gol çekip, oň ähmiýetini aýratyn belledi. Beýik ata-babalarymyzyň rehimdarlyk we insanperwerlik ýörügünden uguralyp köp işleri amala aşylýar. Şoň esasynda ana doganlyk ýurdumyzda bolan Owganstan Islam Respublikasyna insanperwer kömegini bermek hakyndaky hem buýrugy gol çekjek. Şeýlede hormatly prezidentimiziň halkara bitaraplyk bayramy münasibetli gurulan dawarada täze döredän ýaşatyn parahat durmuş atly goşgusunda da ýurdumyzyň bu wagtda alyp barýan siýasatyny aýdyň beýan etdi. Şunu döwlet başlarymyz dünýä halklaryny parahatçylykly durmuşa ermäge çagyrdy.
Ine bugünüm hormatly prezidentimizin gol çeken resminamasyna laýyklykda nowatdaky insanperwer kömek ýükli avtolog kerweni Owganistany gurady. Ata-babalarymyzyň wesiýet eden insanperwer ýörleglerini, hoş niyetli goňşuluk hemde özara gollap bermek gatnaşyklaryna we umumy adamlar kymmatlyklaryna ıgrarly bolmak bilen ýurdumyz beýleki döwletleri, hususan dogonluk goňşy halklara hemise kömek gollap berýär. Şoň bilen baglykda Türkmenistanyň goňşy Owganistana dürli maksatly ýükleň 1200 tonnasy hususan ýurdumyzda öndürilen dokma we adyg önümlerinden şeýlede newde önümlerinden doldurulan 20 sany demir ýol seleklerinden ibarat insanperwer kömegi ýeberli. Dostluk we hoşniyetli goňşuluk ýörelgelerine ýygyderli eýermek bilen Türkmenistan Owganistanyň durmuş ykdysady düzüminiň ösdürilmegine, ýurdun parahatçylykly durmuşynyň ýoly goýulmagyna iş ýüzünde uly goşant goşýar. Goňşy ýurdun halkyna hemise gollap bermek bilen Türkmenistan bütün sebitiň bähbitlerini däp bolan gatnaşyklary hasam ösdürmäge öz meýlini tasdikleýär. İnsanperwer ýüküniň gowşurylyş dawaratyna ýurdumyzyň wekilçilikli topary, şeýlede Owganistanyň daşary işler ministriniň ormatary, vilayet häkimleri, şeýlede beýleki ýokary wezipeli adamlar gatnaşdylar. Goňşy ýurdun Türkmenistanyň gelen insanperwer ýükü ägirt uly kanagatlanma bilen kabul eden ilaty, arkada prezidentimize tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şunu soňky ýyllaryň dowamynda Türkmenistanyň Owganistanyň parahatçylykly galkynmagyna gatnaşyp, oň durmuş ykdysady taýdan dikerdilmegine iş ýüzünden ýardym edýänligi bellenli. Bir tarap Türkmenistanyň ulgamlaryň esasy goňşy ýurdun durmuş ykdysady taýdan dikerdilmegine hemme taraplaryň gollap berýänligini, şeýlede Owganistanyň naky ýagdaýlaryň diňe parahatçylykly ýollar bilen siýasy diplomatik ferişdeliň ulanylmagy arkaly çözülmegi orunda hemise çykyş edýänligini bellemek möhümdir. Dawara tamamlanan soň Owganistanyň Akeni şäherçediniň türkmen tarapynyň gollawy bilen gurulan täzim etýärinde hemde turgunly şäherçedinde sadakalar berildi. Onu dogonluk ýurtlaryň güllä ösmegi, hormatly prezidentimiziň janynyň sag işleriniň rowaj almagy dile gedildi. Meni Owganistanyň daşary işler ministriniň ornatary Muhammed Abbas, Türkmen dogonlamydan gelen insanperwer kömek Türkmenistanyň hoşniyetli gatnaşyklary hemişe ıgrarlygynyň subutnamasy. Bu waka Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň umumy adamat bähbitli siýasatynyň öz borçly dawranmasy. Insanperwer kömeginiň iýerilmegi Türkmenistanyň türkmen halkynyň Owganistana parahat durmuşyny ýoly goýulmagyna ýörelgeleriniň üstünlükleri we senýanyny görkezýär. Türkmen lideriniň başlanýyjyny amaraşyrlayan insanperwer işleň nusgoluk dogny aýratynda tamasýan. Munyň üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sag bolsun aýdýan. Insanperwer kömegini kabul etmek umyt arzuwlamagyň amaraşyanyny görkezýär. Ol Türkmen döwletiniň başçylygynyň ýyl ýurt bähbitli beýik özgörtlerini esasyny düzýäni bilen möhüm bolýar. Biziň ýurdumyzda geljekde amaraşyljak işler Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň gatnaşyklary dürli urda ösdürmek boýunça ýyl ýurt bähbitli, dünýä ähmiýetli işleriniň üstünlikleri we senjekdigini görkezýär. Biziň bugünkü şahatlarymyzyň türkmen dogonlamy bilen baglanşykligi ähmiýetlidir. Owganistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlygy barha giňeltmäge berýän üçin türkmen liderine hoşallyk bildirýär. Men Mewlamullah Sadyk. Türkmenistandan gelen insanperwer kömegi biziň hemmämize şahatlyk paýlady. Muň üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sag bolsun aýdýan. Halklaryň ýakynlaşmagyna, ýurtlaryň arasyndaky hyzmatdaşlygyň potalanmagyna, täze başlangyçdan kemale gelýänligini türkmen dogonlarymyzyň nusgoluk işi subut edýär. Dünýä ähmiýetli başlangyçlaryň Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň amala aşyrýan işleriniň esasyny düzýänligini biz bilýär. Şu gurum bähbitlidir, hem nusgolukdur. Owgan halkyna insanperwer kömegi üçin türkmen liderine hoşallyk bildirýän. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň ähli oňyn başlangyçlary, durmuşa geçirýän parahatçylyk we açyklyk siýasaty, gadymy dostluk we ruhy ýakynlyk gatnaşyklary baglanşdyrýan iki goňşy döwletiň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň berkedilmegini we ösdürilmegini şertlendirýär. Men adım Seyit Alaweddin Işan, Owganistandaky türkmenleriň ýaşullarynyň hatarynda şu gün ýygnanyp naha serhede geldik. Türkmenistan hemişe dostluk, dogonluk kömegini bir goňşy döwlete ayaman iýdigiderli dowam ettirip gelýär. Biz oňa üçin berde ýaşaýan türkmen halkynyň adyndan Türkmenistanyň halkyna esasen arkada prezident hormatly Gurbanuly Berdimuhammedow köp sag bolun. Bu ören iki döwletiň dowam dostlugynyň dowam etmeginiň şaýady bolup durýar. Biz hemme türkmen halkynyň adyndan, Owganistanyň halkynyň adyndan bu edilen kömeklere çäksiz sag bolun. Allah Taala razy bolsun. Dünýä dursun iki döwletiň
devam ettiğimiz dostluğu dursun. Köp sağ olun. Ben Hacı Muhammed Enver, Takallus Rahimi diyon. Bir Türkmen yaşlıların birisi. Şu Türkmenistan'ın prezidenti bize hemişe yardım yetiren. Bugünem bu halatta, qiyinçilik halatımızda bizim elimizden tutup yardımını yetirip oti, bize gaz, imet, hemen asani yetirip oti. Bugün avvalin onun karvanı taze İmarat İslami'nin sayesinde yetip gelip oti. Onun için biz arkadağın hemişe ömrü uzak basın ve canı sağ basın. Bil ovalam da ahiram da bize hazır görüyorsunuz. Nerede mescid, okuyucular ve başka zatlara yıllar boyunca edip geliyor. Bundan bir şey edeceğine biz mutmain. Onun için yine bir dur. Prezidentimizin canı sağ olsun, başı dik olsun, ömrü hemişe uzak olsun. Şugun Türkmenistan'ın Döwlet Medeniyet Merkezi'nin mukamlar köşkünü arka dağın paraxatçılık yürülgüsü dünya nusxuluğu atlı davaralı masat geçirli. Onu medeniyet olsun ozu saatları şahirler ve yazıcılar, cemgeçilik kurumlarının köpçülüklerin haber veriştirişlerinin vekilleri hemem yaşlar katnaştılar. Şahatlyk şowuna betlenen davara Türkmenistan'ın baş drama teatrının artistlarının edebi sağlı kompozisiyası bilen başlandı. Artistlar yürüyte tayarlanılan edebi maksatname esasında döwlet başlarımızın täze döreden goşgutuna ayrıtın joşun hem de ruhwaletlik bilen okudular. Muňözi ýurdumyzyň medeniyet we sunugy saatlarynyň hormatly prezidentimizin döreden eseriniň ähmiýetini we many mazmunyny açyk görkezmäge hem taraplaryň çemeleşýänlikleriniň aýdyň beýanyny berdi. Milli liderimizin täze döreden goşgutynyň ilkinji gedek aýdym bolup ýanglanmagy bu ýerde guralan dawran ähmiýetini has artdyrdy. Meniň sözüm könen sözü, meniň sözüm täzelikde, yaraglan sesi sen bolun, mukaddes zatlaň hakyna. Dünyanın hakkına saklanalım adımlar, saklanalım adımlar. Milyonlarca ıkbala kıya karamak bulmaya, yavuz aramak bulmaya, sonsuz asmanın hakkına. Büyük zeminin hakkına saklanalım adımlar, saklanalım adımlar. Yanlışları düzeltelim, fiilalin birebiri, yamanlıktan yüzürelim, anamdır dünyanın bireri. Yanlışları düzeltelim, fiilalin birebiri, yamanlıktan yüzürelim, anamdır dünyanın bireri. Halklar bir jeris maşgala, yaşasın parahat durmuş. Belalar yol salmasın, ödür diyen kıyınçılığımı, oy hiç kaçan yol almasın, tutuş varlığın hakkına. Canlı canların hakkına, saklanalım adımlar, saklanalım adımlar. Temiz tutup bugünleri, biz hemişe arzu ediyez, abadan rahat günleri, açtı Tanrı'nın hakkına. Küllü insanın hakkına saklanalım adımlar, saklanalım adımlar. Yanlışları düzeltelim, fiilalin birebiri, yamanlıktan yüzürelim, anamdır dünyanın bireri. Yanlışları düzeltelim, fiilalin birebiri, yamanlıktan yüzürelim, anamdır dünyanın bireri. Halklar bir jeris maşgala, yaşasın parahat durmuş. Halklar bir jeris maşgala,
parahat durmaz. Yaşatın parahat durmaz. Soňra davrada çykyş edenler milli liderimiziň täze şahyrany eteriniň halkara bitaraplyk gününe hemen Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasy tarapyndan Türkmenistanyň hemiçelik bitaraplygy hakyna kararnamanyň kabul edilmeginiň 26 ýyllygyna ajaýyp sowgat bolanlygyny belläp, türkmen döwletçiliginiň dünýä ýaýylmagy, yer ýüzüne parahatçylygyň, howpsuzlygyň berkidilmegi uğruna tagalla etýän arkadaky prezidentimize hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şeýlede dawran dowamynda milli liderimiziň galamyndan çykan eserleriniň dünýäniň dürli dillerini terjime edilip, olaň umumy adamzat ähmiýetli gymmatlyga öwürleýändigi bellendi. Mälim bolşýaly halkymyzyň asyrlyň dowamyna döreden we dünýä nutgulyk gymmatlyklary awraýly halkary guramalary tarapyndan ikrar edilýär. Muňa Türkmenistanyň halkary giňişligindäki awraýynyň belendi galýanlygyny görkezýär. Medeniyet we sunudy saatlary, ýazgylar we şahyrlar milli liderimiziň parahatçylyk, söýjülik, insanperwerlik hemde dünýäniň ähli halklary bilen öýdagry bähwitlik giň hyzmatdaşlyk ýörelgelerini isatlanýan daşar siýasat uğrunyň dawralanýanlygyny ýagtydylar. Ýurdumyzyň asudalyk hemde durnuklylygy, ilatyň ýokary ýaşaýyş durmuş derejesi berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň belent ýörelgeleriniň üstünlikli ýeňişlere betlenýänliginiň aýdyň subutnamasydyr. Çykyş edenler täze eteriň ilkinji nowatda ýaş nesiller üçin ägurt uly terbiýeçilik ähmiýetini bellediler. Muňa ýurdumyzyň bitaraplyk derejesinden gelip çykýan hoşniýetli goňşulyk we halklaryň arasyna dostany gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmek, ýaş nesilleri watansöýçilik ruhyna terbiýelemek babatda aýratyn orny eýelýär. Arkadaky prezidentimiziň halkara gatnaşyklarynaky parahatçylygy, howpsuzlygy, durnukly ösüşi saklamak ve putalandırmak barada öňe sürýän taglimaty netijesinde bugün ýurdumyzyň bitaraplyk siýasaty ägirt uly güýje, kuwata öwrüldi. Häzirki wagtda UNESCO bilen hyzmatdaşlykda hormatly prezidentimiziň ösüş üçin parahatçylyk ve parahatçylygyň hatyrysyna hyzmatdaşlyk görelgeleri esasy orun eýilýär. Hormatly prezidentimiziň ýaşasyn parahat durmuş diýip atlandyran bu şygyry ýurdumyzda bitaraplyk bayramynyň dawarasynyň galkynan günlerinde döredi ve ol döwlet başçylygymyzyň halkymyza beren iň gymmatly we mukaddes sowgady boldy. Bu diňe bir goşga däl. Eýsem bütün dünýäni parahatlyga, agzy birlige, jewislige çagyrýan ýüzlenmedir. Bu şygyr halkymyzyň kalbynda badabat berk ornaşyp çuňur orun tutan mukamdyr. Ve biz bu mukam esasynda mundan meýlek çagalarymyzy östürüp ýetişdirmeli. Gelecegiň aýdyň ýollarynda hormatly prezidentimiz bilen, gahrman arkadagymyz bilen deň durup, gadam urup, ata watanymyzyň at awraýynyň şan şöhradynyň halkara giňişliginde mundan meýlekken putalanmagyna munasip goşandymyzy goşmalydyryz. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, belent başı aman bolsun. Bagtyar halkymyzyň medeni ve ruhy gymmatlyklarynyň dünýä derejesindäki ähmiýetini has hem ýokarlandyrmak, berkitmek uğrunda alyp barýan giňgerimli, belent tutumly işleri el mydamy rowaşlyklara beslensin. Mähriban arkadagymyzyň düýpli edebi çemeleşmeleri berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, döwletimiziň daşar siýasat strategiýasyny durmuşa geçirmekde bitaraplyk siýasatynyň ähmiýetini açyk görkezmekde hasa mühimdir diýilip çykyşlarda bellendi. Parahatçylyk, söýjülik, beýleki döwletleriň içerki işlerine gatnaşmalyk, öz ygtyýarlygy hormat goýmak, serketleriň miýdemedligi, milletimiziň ajaýyp diýip desurlary edi diýarymyzyň hemiçelik bitaraplygynyň miýdemed binýatlarydyr. Dawra gatnaşyklaryň belleýişleri ýaly, hormatly prezidentimiziň täze şahyrany eteri açyklyga çagyrş, halkymyzyň geçmiş taryhynyň dowamyna ýüzüýüz bolan iňçilçirimli meselelerem gepleşikler arkaly çözmäge ıgrarly bolanlyklaryny ýiti şahyranylyk bilen beýan edilýär.
Yurdumyzyň halkara bileleşiginiň giň gollawyna eýe bolan hemişelik bitaraplygy Türkmenistanyň dünýäniň öten döwletleriniň derejesine çykmagynyň möhüm şerti boldy. Bu awatda toplumlaryň özgertmeler amala asyrlýar hemde her bir puwdak umumy işe öz münasip goşandyny goşýar. Milletiniň mertebesini giň dünýä deňlen ezid arkadagymyzyň kalbyndan, yüreginden çykýan her bir fetir, her bir söz, öz iline ýapýan ajaýyp şaher paýlary biz üçin, biz ýaş şägirtler üçin ömrümizde gutormajak ilham gor bolup hyzmat edýär. Biz hergedek Mehriban Gahryman arkadagymyzyň beýik täsirden döräp ajaýyp eseri öwürleýän eserlerini kalbymyza, köňlümüze, alnymyza togap edip alýar. Şonuň üçin bugün dünýäniň ýüzünde Türkmen halkynyň milli mertebesi ýaly Türkmen halkynyň milli ruhy, medeniýetem ýanglanýar. Alkyşym gutormaz ýürek joşuny, dil ejizdir merhemetin gaşyny, döwlet guşy bolup ýylyň başyny, ak ýoluňyz uzap gitsin arkada. Munna bagtly günlerimiziň hakyny, gyzyl elwan güllerimiziň hakyny, janyň söýýän ýyllarymyzyň bagtyny, ak ýoluňyz uzap gitsin arkada diýip biz hemişe senal dileglerde ýörkäk, Gahryman, Mehriban arkadagymyz temiz tutup gögünleri biz hemişe arzu edýäs awadan rahat günleri, arşda Taňrynyň hakyny, külli insanyň hakyny saklanylan adamlar diýip ajaýyp filosofiýany giň dünýä parahatlyk edip ýaýyp berýär. Mehriban Gahryman arkadagymyzyň döwlet galamynyň ganatly, gadamynyň batly bolmagyny arzu edýän ýürekleriň mehribany, ýylymyzyň gahrymany, ezid arkadagymyzyň umumy adamzat käsiýetli ajaýyp şygyryny diňledik. Ajaýyp şygyryna şaýat bolup parahatlyk söýünjisiz arkadag, insaniýete söýünjisiz arkadag, halkymyzyň dayanjysyz arkadag, şygyr bilen uzap ýüregini dünýäň, dünýäniň ýüregini ister bilýän, tutuş adamzada hoşçaklyksiz, ýagtylyksiz, nursiz, hem baklyksiz. Meşhur aydımçylyň bitarap diýarymyz barada ýerine ýetiren aydymlary mukamlar köşkünde ýaýwanlandyrylan dawara aýratyn bayramçylyk öwüşgünde çaýdy. Bugünkü dawaraň aydym taýly çykyşlary bilen utgoşdurulmagy Döwlet Medeniýet Merkezining mukamlar köşkünde geçirilen çäreň ähmiýetini has artdyrdy. Şeýlede gaşaň binada ýanglanan aydym taýlar berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň häzirki döwürde milli liderimiziň ýolbaşçylygyna amal bolýan beýik işleň wasbyny ýetirdi. Yurdumyzyň halk aydymtaz ustatlary we meşhur estrada ýyldızlary yurdumyzy we oň daşynda meşhurlyk gazanan folklor we tant toparlary öýleriniň belent uruha wetlenen aydym taýly çykyşlary, joşgunly tantlary bilen dawara gatnaşçylarda ýakymly täsirler galyrdy. Dawaraň ahyryna oňa gatnaşanlar hormatly prezidentimiziň adyna ýüllenme kabul etdiler. Dünya dursun paraha datlı şoğunla aydym, parahatçylygyň, asudalyň we sağlaşykly ösüşiň beýany bolup ýanglandy. Dawara gatnaşçylaryň bilelikde ýerine ýetiren bu aydymy halkymyzyň berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bolan buýsanjynyň senatyna öwürli. Şuň hormatly prezident hudaň başlanýy esasynda asyrly däwe urlany belent başly täzeýir arçatynyň ışıklaryny ýakmak dawarasy elem medeni diň jarş merkeziniň ýanynaky giň meýdançada oturdulan iň belent arçada geçirildi. Bu ýerde täzeýir garşylamak dawaralary ýaýwanlanarly. İlki bilen Türkmen halky erteketiniň gahrymany Akylly Ahmet Ayazbabanyň gözlegine ýoly düşýär. Ahmet az ýörep, köp ýörep Ayazbabanyň mekanyna gelýär. Bu ýerde de Akylly Ahmet dutaryň owadyny goşup, özüniň haýyşyny mälim etýär. Oňaýdysy ýaly, Ayazbaba we Garpamyk Akylly Ahmet bilen ýoly düşüp, ajaýyp türkmen ýurduny rowany bolmaly. Ayazbaba alys ýoly söküp gelen oglanyň ýadawdygyny nazara alyp, özüniň jadyl taýagynyň kömegi arkaly Türkmenistana göz açyp ýumas salymda düşer ýaly şerti döretýär. Olar sanlyca pursatyň içinde arkada prezidentimiziň başlangyjy we tagallaty satynyň gurulyp ulanmagy berilen Aşgabat Türkmenabad ýokary tiýillikli awtomobil ýolunyň Aşgabat Tejen bölegine düşýärler. Bu ýerde Ayazbabadyr Garpamygy Akylly Ahmedi yurdumyzda tikkady bilen belli bolan wäşe artist garşylaýar.
Ol ayadwaba bir ýylyň dowamyna arkada prezidentimiň ýol aşylygyna bolup geçen özgörtmeler, Türkmenistan parahatçylygyň we inançmaň watan şygaratyna geçen ýylda gurulyp ulanmagy berilen durly maksatly detgalar, şol sany Aşgabat Türkmenawat ýokary tiýilikli awtomobil ýolunyň Aşgabat tejen böleginiň açylanlygy barada uly guwanç bilen gurrun berýär. Tikki mihmanlar bilen paýtagtymyň merkezine tarap ýoly düşenni, ayadwaba olary ýurdumyň welaýetlerine baş arsalan ýanyna ýaýwanlandyrylan dawralar barada bilmek isleýändigini ma'lum etdi. Weşe artist öz ulugyny mihmanlary paýtagtymyzda milli liderimiň başlangyjy bilen elektron önümçiligini ýoly goýan, aýdyň gijeleri hojalyk syňatynyň önümçilik binasyny eltdi. Ayadwaba bir ýerde ýurdumyzda öndürilýän häzirki zaman aragatnaşyk enjamynyň üstü bilen welaýetleň baş arsalarynyň ýanyna ayadwabalar bilen faly ulgam arkaly gurrun döşwalýar. Soňra bulan ýoly paýtagtymyzda arkadaky prezidentimiň başlangyjy we tagallasy bilen gurulyp ulanmagy berilen Aşgabat Feowda diýinjaş toplumyna tarap boldy. Ayadwaba we Garpamyk Akylly Ahmet bilen bilelikde täze Döwrap Feowda merkeziniň dukanlary, olarda ýoly goýulan Feowda, garytlan görnüşleri we bu ýerde ýoly goýulan hyzmatlaryň medeniýeti bilen tanışdylar. Olar öz göwüllaryny yaran harytlaryny alyp, çepbeň bedegli ulugyna mindiler we ýurdumyň baş arsasyna tarap ýoly düşdiler. Ýyllan ýyly özgörýän paýtagtymyzda öz oşly binegarlyk aýratynlygy tebegi gözellik bilen utgoşýar. Tuğçuk durumlary we durly gullar, teýilgäklen, gök dowluklan keşbi ak mermerli kaşaň binalar bilen taýlaşyp, bayramçylyk libatyna bürünip, gaýtalanmazak gözelligi döretýär. Agşam saglaryna köp sanly arçalaň bedegleri, durly şekilliň öz bolşlugy, elim oşar uýuşguny bilen şäher şaýollaryny we meýdansalaryna gaýtalanmazak gözellik çaýy. Şeýlelik bilen bayramçylyň efaty mehmanlary dünýäniň ogudan we ýaşaýyş üçin amatly şertleri öňüne jemleýän şäherleň hatarlaryny orny punktolandyrýan ak mermerli Aşgabatyň gözelliklerini, häzirki zaman binalaryny we ajaýyp şaýollaryny, olaň ışıklandyrys ulgamyny uly höwes bilen dinleýär. Ayadwaba, Garpamyk we Akylly Ahmet bagtyar çagynyň şatlyk şowkuny betlenen aýdymlary bilen durly öwüşgünli meýdança gelip, ýurdumyň baş arsasynyň ýanyna taklanýar. Ayadwabany we Garpamyky günnogar fenamat boýunça täze ile alamatlandyrýan zanarlary şekillendirýän libasa çağılar uly şatlyk bilen gutlaýar. 2020-nji ýylyň we täze 2022-nji ýylyň nişanlary özleriniň ajaýyp goşgularyny gyşyň gahrmanlaryna bagyşladylar. Ähli ýerde gülki tetleri şatlyk çağılan oýun dawary höküm sürýär. Türkmen halky ertekleriniň söýgüli gahrmanlarynyň gatnaşmagyna joşgunda tanıtlary ýaýwanlandyrylýar. Bu portretler diňe bir çağılar üçin eýtim bu ýerde guralan dawara gatnaşanlar üçin hem täsirli boldy. Ayadwabadan togutlar kabul etmek çağılar üçin hata şatlykly portretlary emele getirdi. Ayadwaba we Garpamyk ýurdumyň ähli körpeleriniň we bayramçylyk dawaralaryna gatnaşanlaryň adyndan hormatly prezident Orwanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň tutuş halkyna täze 2022-nji ýyl münasibetli tüý sürekden çykýan gutlaklaryny aýtdy. Hemde hemmelere bagyt, zan saglyk, mehriban watanymyzyň awadanslygynyň we gullap etmeginiň bähridine alyp barýan äwrt işlerini ulutdynlyklar arzu etdi. Olar çağılar hakyna edilýän ýadawsy tagalla, ýurdumyda körpe netelen sağlaşykly ötüşine gönükdirilen mümkinçilikler üçin döwlet başdanmyda tüý sürekden alkyş aýtdylar. Bu ýere ýygnanan çağılaň itlegi we Ayadwabanyň jadil taýagynyň täsiri boýunça ajaýyp arçanyň ışıklarynyň ýakylmagy täze ýyl bayramçylygynyň esasy pursatlaryny emele getirdi. Şadyan çağılar we dawara gatnaşylar arçaň daşyndan uly şowkun bilen aýlandylar. Baş arçaň ışıklary bolsa göwün göterji şekilleri döretdi. Şu portatda ýurdumyň şäherleriniň we owalarynyň merkezi meýdançalarda oturdulan täze ýyl arçalarynyň ışıklarynyň ýakylandygyny, şeýlelikde bu portadyň ýata garjy wakalara betlenendigini bellemeli. Şu gün hemme ýerde goşgular okulup, aýdymlar aýdylap, bagtyar çağılaryň şatlykly dawaralary bolandygyny bellemeli. Ýanglanan joşgunly aýdymlar berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne milli liderimiziň ýolbaşçylygyna, gullap etýän garaşdy watanmyda we elbetde öz geljegimiz baradaky ýakymly arzuwlarymyzy baglanşdyrýan hemmeler tarapyndan söýülýän täze ýyl bayramçylygyna bagşlandy.
Barha yakınlaşan Täze bayramynyň öňüsirasyna Aýaz babaň hemem garpamagyň däwe uran ýürüşi ahir ulaýatyna da öz bolşa täsirlige eýe boldy. Täze bayramçylygyna mahsus toý libasyna giren Aýaz babaň oňy ýakyn hemrasyň garpamagyň uzak wagtlap ýatda galjak gydykly hem mary mazmuny ýürüşiniň başy Türkmenistan paragatçylygyň ananşman watany ýylmyzda. Hormat prezident bilen hut özüniň gatnaşmagyna açylyp ulanylmagy berilen Aşgabat Türkmenabad ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň Aşgabat tejen bölüginden başlandy. Soňra Aýaz baba bilen garpamy kimem olar gurşa bilen şadiýan çağlary ajaýyp zähmet üstün konwesenen Türkmenistan paragatçylygyň ananşman watany ýylmydan altyn güzünde hormat arkadamydan şağa adamyny goýup Bagdaýhan etrabynyň şäherine açylyp ulanylmagy berilen Döwrbap dokmy toplumyna uly höwetmen aýdylary. Aýaz baba bilen garpamy soňra Ahal ulaýatynyň Göýöktep tarabyna bawaryp owasyna ýerleşen Annak Tähet Muradowyň adyny götürýän ýürütürüşlerini 42-nji orta mektebe geldiler. O ýerde ýaş nesillemede döwrüň ruhyna gyzap durnukly bilim kememi terbiýe berilýänine şaýat boldylar. Soňra olar Aşgabat änew aýlaw ýolunyň uruny gurulany saglyk binasyna aýlandylar. Munyň özi ýurdumyzda hormat prezident tarapyndan Sağdan Durmuş ýürgüsiniň barha giňerme eýe bolýanyna, şeýerde halkymyň saglygyny gormakda uly işleňe durmuşa geçirilýäniň aýdyň iqrarnamasy. Ahal ulaýatynyň merkezi änew şäherine şöýleň altyn güzüne täze açylyp ulanylmagy berilen ýürütürüşlerini 45-nji orta mektebine geldiler. Döwrbap mektep binasyny okuw terbiýeçilik işleriniň sadaşykly alyp barlyanyny bellendi. Ine de ýürüýüşiň iň ardaly pursady Aýaz baba bilen garpamyk agatly bedemen paýtuny gadymy ahal ýarasynyň ajaýyp tebiýat gözelligini, dağ düzlerini, gahrmanlar gadamynyň taýlaty bilen bina edilen Nowruz ýaýlasy türkmeniň agoý binasyna gadam oýdular. Täze ile başlanan bayramçylyk döwrüne gatnaşmaga gelen şaýlary welaýatyň baş arşatynyň töwereginde toý döwrüne emele getirdiler. Bu ýerde Täze ile mehmanlaryny Aýaz babaň jadyl taýyanyň hereketi bilen bayramçylyk arşatynyň ışıgynyň ýakylmagy bagtyar çağıran kalplaryny joşa getirdi. Davarada soňotuňy körpe müşteklarynyň ýerine ýetiren aýdym saatlarynyň hemem tanyslarnyň hoşu wagtlary alyplara ýaňsarly. Tamamlanyp barýan Türkmenistan paragatçylygyň ananşmagyny watany ýylyna taryhy ähmiýetli şanly wakalyň şöhratly ýylmyda altyn harplar bilen ýazyljak dogdursyny aýdyldy. Goýy garaşda da baky tarap Türkmenistan watanymyzdan botawatyndan gelen 2022-nji ýyl hormatly prezident bilen saýasynda halkyň arkadagly zamanaty şygary bilen edýid ýurdumyzda şeýlede bagtyar ýerünümizde uly üstünlikler hemem ýygselmez şatlyk getirsin. Balqın vilayatynyň şäherleriniň we etrap merkezleriniň merdany hem agdybir ýaşaýjylary Aýaz baba garpamagy ýokary ruhlenlik, bagtyarlyk duýgusy bilen mähirli garşyladylar. Aýaz baba garpamagy Balqyn vilayatynyň magtumly etrabynyň ýaşaýjylary ýokary ruhlenlik bilen garşyladylar. Belent başly Sünt hasar dağlaryny aşyp, dürli agaçlaryň tokoýlyklaryny, sumur dergasyny, tebigatyň täsin gözelligi bolan Aý dağlarynyň gözel keşmini synap gelen ardaly mehmanlar etrap merkezinde täze ulanylmaga berilen köp horluk hassahanyň işleri bilen ýakyndan tanışdylar. Soňra olar etrap merkezindäki dünýä hil ulunlaryna laýyk gurulan magtumly muzeýine aýlanyp olardaky taryhy kymmatlyklary höwes bilen synladilar. Muzeýdäki akyllar şahyrymyzyň ýaşan döwrüne degişli eksponatlar, şahyryň öz eli bilen ýasan şaý sepleri, akyllaryň ömrüni we dörejiligini degişli dürli ýyllarda çap edilen kitaplar, heýkeltaraşlaryň işleri mehmanlaryň ünsüni özüne çekdi. Aýaz baba garpamagyň boýsunçly tapary bereket etrabynyň çägini gowrumy 18 million kub metre barabar bolan suw howdany dowam etdi. Soňra olar Türkmenbaş şäherine täze ulanmagy berilen ýokunç keseller hassahanasyna, Türkmenbaş etrabyna Kamaz kysymyny uluglara awatlamak, olara hyzmat etmek üçin okuw we hyzmat merkezine baryp gördüler. Täze ýylyň arzaly mehmanlary ýollara Türkmenbaş şäherindäki awada döwlet elektrik beketini, halkara deňiz portuny synlap, Balqyn vilayet merkezine tarap ýollaryny dowam etdirdiler. Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watany ýylyna vilayet merkezine açylyp ulanmagy berilen täze binalara baryp gören Aýaz baba garpamyk vilayet kitaphanasyna baryp, bu ýerde gahrman arkadagymyzyň täze kitaplarynyň sergilerine synetdiler. Täze ýylyň mehmanlaryna sabarsızlyk bilen garaşýan çağlar sany ulgamyň kömegi arkaly Aýaz baba bilen garpamyň vilayatyň etrap şäherlerine eden gydakly syýahatlaryny şol pursatda synlamaga mümkinçilik aldylar. Täze ýyl başarçasynyň ışıklarynyň ýakylyş dabarasy Balqyn vilayet merkezine geçirilen köpçülikliň toý ýürüýüşi bilen başlanyp, ol boýsunçly çäreliň üstüne ýetirdi.
Berkar döwletimizden bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda bagtyar çağlaryň ýurduny uran arkada prezidentimize dilleri alkyşly bagtyar körpeler bugünkü toý ýürüýüşinden hakyky ruhly dalillar. Dabaral toý ýürüýüşine gatnaşyjy ruh bilen traýetler bellenen aralygy egsilmeýän joşgun bilen hajyly geçdiler. Toý ýürüýüşiniň dowamyny bagtyarlyk döwrüminde peşkeş beren arkada prezidentimize alkyş sözleri beýan edildi. Vilayet merkezi Balkan Awat şäherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň öňüne oturdulan Balkan vilayetiniň täze başarçatynyň ışıklarynyň ýakylyş dabarasy şatlyk şowugyna aýratyn ähmiýeti eýe boldy. Aýetbaba bilen gar pamyk ýaxşy arzu niýetler bilen garşylandy. Soňra olar körpelen haýyşy bilen vilayetiň baş täze arçatynyň ışıklaryny ýakdylar. Dürli öwüşgünlerde şola taçýan ajaýyp ışıklar täze arçatynyň bedegini artdyryp, döwrebap aýdym saatlaryň belent owady bilen bayramçylyk dabarasynyň geçen ýerine uly şatlyk şowugynyň meskenine urdy. Çağalara täze sowatlarynyň gowşulyş dabaralary ruh bilentligi betlendi. Dabarada ruh bilen şadyan çağalar vilayetiň baş arçatynyň daşyna aýet babadyr gar pamyk bilen el tutuşyp döwre urap aýlandyr. Özleriniň ýürek arzularyny, buýsançlaryny joşgunly tanslarda, lawazly goşgulardyr ýakymly aýdym saatlarda uly buýsanç bilen beýan etdiler. Türkmenistan parahaçylygyň öňşman watany ýerine hurmatly prezidentiň başçylygyny ýurdumyň ähli günjüklaryny gowandyrjy netijeler galanly. Onuň aýdyň mysallary daşy vilayetinde näçe diýsen bar. Şol ötüşleri uzak ýollar söküp gelen Aýetbaba garpamygam hut öz gözleri bilen görüp gowandyr. Aýetbaba bilen garpamyk ersäker bilen vilayetiň Demirgazy kunjuguna ýerleşen uzaklardan görünýän kert gaýaly bütünlä belentlikden geçip aňyrtyna wärtine göz etmeýän tebigat gözelliklerini höwüs bilen synadlar. Aýetbaba bilen garpamygyň sargamyş körüne oň töreklerindäki giň sähra gedelenşleri ýatanşmajak prototlaryň birini urly. Şu tarihi ýolun urulanlar ýany Aýetbaba garpamyk aýdym saat sunuwatynyň ustady hemem Halipat hataplanýan aşyk aýdyň piriň mekana baryp, o ýerde özüniň gaýraty bilen gelýän görogly wege duşdylar. Soňra bu ýerde duw tarçy başlanan joşguny çykyşlary berentden ýanyldy. Soňra olar görogly trawyň şäherine ýerleşýän Admykşyr galatyna bardylar. Bu ýerde Aýetbaba garpamygy tarihi gahramanlary garşylaryp bu tarihi meskeniň gymmatlyklary bilen tanışdylar. Giň hemem owadan Türkmen sährasyna ýol söküp gelýän Aýetbaba garpamyk bu ýerdäki çöl ösümliklerini synadlar. Olar hurmatly prezident bilen Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly köpçilikli alymy ensiklopedia kitabynyň 13-nji jildi bilen tanışyp çöl ösümlikleriniň melhemlik ähmiýetini öwrendiler. Aýetbaba hemem garpamyk ýol aşyp gadymy könürünje geldiler. Beýik Üpek ýolunyň geçen uruna ýerleşen bu gadymy şäherin medeni we arhitektura ýadygarlyklary bilen Aýetbaba garpamygyň göwnlerini götürdi. Olar tarihi we arhitektura ýadygarlyklarynyň mekany we gadymy könürünjüň köp sanly ýadygarlyklary bilen tanışdylar. Olar körpeler bilen birlikde bu ýerdäki tarihi binalary synadlar. Sunuwly saatlarynyň tarihi prototipy şöhretlenýän çykyşlary ýaýwanlary. Soňra şany sinematografik gurulany Söwda bazarynyň ajaýyp görnüşi milli gymmatlyklamagy, haly we keçe önümleri, horjunlar we beýlek görnüşleri Aýetbaba bilen garpamygyň göwnlerini galkandyrdy. Şeýle şatlykly prototiplerden ruhanyny Aýetbaba garpamyk halkara türkmen alabaýtlary asosiasiýasynyň daşy vilayet merkezine geldiler. Aýetbaba garpamyk bu ýerde türkmen alabaýlaryny idetmek üçin ödürilen şertler hemem mümkinçilikler bilen tanışdylar. Soňra Aýetbaba garpamyk Altyn Gala guruşy hususy kärhanatynyň döwrbap tehnologiýalary ornaşdyran göwnüm ýetişdirilýän ýylçyhanasyna geldiler. Beýik ösüşlerden ruhanyny Aýetbaba bilen garpamyk daşawy şeper harçylyk kärhanasynyň owadagy tarabynaky haly önümhanasyna geldiler. Soňra Aýetbaba garpamyk 13 çağany terbiýelep ýetişdiren Esenowlaň Agdyber maşgalatyna geldiler. Agdyber maşgala bir sopranyň başyna jem bolup Aýetbaba bilen garpamygy uly ruhanyňlygyny garşadylar. Soňra Aýetbaba bilen garpamyk vilayetiň merkezi bolan Daşow şäherine geldiler. Olar körpeler bilen birlikde ýürüýt olarlardy. Şabadyň boýundaky şäheriň gözel binalaryny synadlar. Bu prototipyň ählisi körpeleri täze ýyl şatlygyna paýrady. Soňra Aýetbaba garpamyk Daşow şäherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň öňünde urulan şäher tarapy gözellik paýlap oturan vilayetiň täze ýyl başarçatynyň ýanyna geldiler. Bu ýerde olar uly şatlyk şowuny bilen garşalandy. Aýetbaba garpamyk soňra vilayetiň täze ýyl başarçatynyň ışıklaryny ýakdylar. Joşguny egsilmeýän prototipler başarçanyň töweregindäki ýerine ýetilen ajaýyp aýdym saatlary tanyslar bilen utgaşyp gitdi.
Başarçanın ýanyky uzak wagtlap dowam eden täzeýil arşatynyň ışıklarynyň ýakylış dabarasyny ýerine ýetilen aýdymsarlarda uly şatlyga ýetenip gelýän täze ýylymyz şeýle ruhy bilen eşreti durmuşy peşgeş beren hormatly prezident bilen beýigi işleri edid watanymyzy medeniýet oturuny işgärleriniň ýerine ýetirjilik ustatlyklary bilen wasp edildi. Täzeýil arşatynyň ışıklarynyň ýakylyş dabarlary şatlyk şowkuny ýokur ruhynetlige beslenip berkarar watanymyzyň günnügür sewtinem gurşawalyp, köýtüniň aýrybaba beýikliginden ýoly düşen aýatbabadyr garpamyk, gyşyň ajaýyp gözelliklerini wasp edýän aýdymlara hiňlenip, dostlaryna doşup 2020-nji ýyla barýan barçagadyň ýürek şatlygyny diňlediler. Aýatbaba jadaly taýajagynyň kömegi bilen uçara müneliğinde tamamlanıp barýan 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watan ýylyna hormatly prezidentiniň taýty tagallalary bilen gadymy lewap topragyna gurulyp ulanylmaga berilen ajaýyp binalara seyran edeliň diýip teklip etdi. Ýokary tezlikli uçar bir salimden Aýatbabadyr garpamy hemde dostlaryny Kerki şäherine açylan täze döwrebab halkara uçar menziline getirdi. Bu ýerde durly uglar boýunça uçarlaryň gatnawy üçin ähli şertler döredilipdir. Davaran arsany mehmanlary günnügür sevtiň Farab etrawyna bina edilen Halkara Alawa Ýetleri Assosiasiýasynyň Lewap vilayet merkezinde de boldular. Täzeýil dawarlarynyň gahrmanlary vilayet merkezinde milli binagarlyk guruluşy bilen ajaýyp sazlaşygy emele getirýän şu ýyl günnügür vilayeti medeniýet we sungy diýişgärleriniň hemde Magtymul Piragynyň şahryýet güni münasibetli medeniýet hepdeleriniň geçirilen günlerini arkadaky prezidentimiziň gatnaşmagyna açylyp ulanylmaga berilen Türkmeniň Agoý binasyna bar gördüler. Ginhem owadan milli öwüşgünlere bedelen Türkmeniň Agoý binasy kalplerde eksilmez buýsanç duýgularyny oýarýap. Türkmen keşdeçilik sunugaty bilen meşgullanyp oturan gelin gyýytlaryň topary garpamyň el işlerinden ustatlyk bilen baş çykarşyna synetdiler. Soňra täzeýil arşatynyň ışıklarynyň ýakylyş dabarasynyň esasy gahrmanlary vilayet merkezi Türkmenawat şäherine açylyp ulanylmaga berilen täze ýaşaýyş jaýlary toplumyna aýlanyp görmek bilen şäheriň bagtyar ýaşaýjylarynyň öýlerini mehmançylykda boldular. Aýatbaba hem garpamyk iň gowy arzularyny aýtmak bilen körpe nesle täzeýil sowgatlaryny gowşurdylar. Soňra Aýatbabanyň paýtuny Türkmenawat şäheriniň iň gözel ýerlerini gurnulan gezelençler bilen ýürüýüşini dowam etdi. Esasy dawarlar Türkmeniň Agoý binasynyň öňünde ýerleşdirilen vilayetin baş arşatynyň ýanyna dowam etdi. Vilayetin bagtyar körpeleri täzeýiliň gahrmanlaryny uly şatlyk şowkuny bilen garşalylar. Aýatbaba bayramçylyk çärelerini gatnaşçylary täzeýil gutlawlaryny ýetirmek bilen dawarly ýagdaýda vilayetin baş arşatynyň ışıklarynyň ýakylyşyna gatnaşdy. Jadaly taýajagy bilen täzeýil arşatynyň ışıklary ýakylyp daş töwerege dürli öwüşgünli renkler bilen ýalkyn saçdy. Bugünkü çäreler ýaş nesliniň joşgunly aýdym sazlaryna ulaşýan çykyşlar bilen dowam etdi. Olarda berkarar watanymyz, arkadaky prezidentimiziň rowaç işleri ustatlyk bilen wasp edildi. Aýatbabadyr garpamagyň ýetip gelýän täzeýil münasibetli gezelençleri Mary vilayetiniň ösümliklere baý bolan gözel tebigatly ýerlerine, taryhy ýadygärliklerine, bagtyarlyk durumyda mahsus gurulan binalaryna syýahat etmekden başlandy. Aýatbabadyr garpamak türkmen sehrasynyň ösümlikler we haýwanat dünýäsine baý hemde öz boluşly owadan görnüşlerini synladiler. Sehra ýollaryna dowam edýän täzeýiliň mehmanlary soňra dünýäde uly gaz gurularyny özüne jemleýän günorta ýolutyn sebitindäki galkynyş gaz geldiler. Galkynyş gaz käniniň uly mümkinçilikleri bilen tanışan Aýatbaba we garpamagyň ýoly beýik ýöpek ýolunyň orunyna ýerleşen gadymy merwiň taryhy ýadygärlikleriniň üstünden düşdi. Olar bu ýerde öz göz başyna taryhyň jümmüşinden alyp gaýdýan erki döwrüň binagärlik keşfine saklap galan gadymy ýadygärlikler Sultan Sanjaryň kömmeti uly we kiçik gyzgala ýadygärlikleri bilen tanışdylar. Gyzykly gezelençliň çäklerini Aýatbabadyr garpamyk Bayramal şäherine şu şanly ýylymyza açylyp ulanmaga berilen Marçy Perhalçylyk kerhanasynyň Bayramal haly önümhanasyna bardylar. Täzeýiliň mehmanlary mehriban arkadamydan taýty taýlasy bilen bagtyarlyk durumyzy durky düýüp götür täzelenen Mary vilayet atçylyk sport toplumy bilen tanışdylar. Ahal teki bedewlerimizi ösürüp yetiştirmekde, at çapyşyklaryny geçirmekde uly ähmiýeti bolan we toplumda döredilen ählamatliklar olarda uly höge süretdi. Sakarçak etrawynyň çägine işe telekeçiliň ihlasy bilen yetişdirilen banan hasyllaram Aýatbaba bilen garpamykda uly täsir galardy. Olar bu ýerde telekeçiliň ýeradyşgana şertlerini banany yetişdirmekdäki iş tejribeleri bilen gyzyklandylar. Soňra olar bu etrawyň çäginäki uly gowrumly ýeradyşgana baryp gördüler. Mehriban Owam hususy kerhanasynyň
işçileri bereketli pomidor hatırı yetişen ýyly dyşganyda aýadwaby hem garpamygy mähirli garşyladylar. Aýadwabydyr garpamyk soňra erkin guruluşy hususy kärhanasynyň bagçylyk meýdanyna bardylar. Olar uzaklara ýaýlyp gidýän ekin meýdanyna hususy ýetişilen taýlat bilen ýetişdirilýän meweli baglary seýlediler. Soňra aýadwaby bilen garpamyk vilayatyň bilim ojaklaryna, orta mekteplerine, çağlar baglaryna, bilim we terbiýelýän çağlaryň arasyna baryp, olary begenirdiler. Täze mehmanlarynyň bu ýere gelmegi bilen çağlaryň bayramçylyk şatlygy hatam goşulandy. Sonra täze ardaly mehmanlary Marş şäheriniň gözel künjegininden bedelen ak paýtuna minip, täze awtobuslary bilen çağlaryň gatnaşmagyna şäheriň görkany köçeleriniň ugry bilen ýola düşdiler. Sonra olar arkada prezidentimiziň Mary vilayatyna şu ýyllaky iş saparynyň dowamyny açylyp ulanmagy berilen hemde Oja Razi hususy kärhanasy tarapyndan bina edilen täze ýaşaýyş jaýlary toplumyna bardylar. Sonra aýadwabydyr garpamyk täze ýylyň baş arçatyny ýakmak dawratyna gatnaşmak üçin vilayatyň gözel künjegine gurulan türkmeniň Ak Uý binasyna tarap ýola düşdiler. Bu ýerde aýadwabanyň gelip çür döpesi al asmany uzaýan we dürli bayramçylyk bedeleri bilen bedelen vilayatyň baş arçatynyň aşyklaryna jadyl taýagy bilen ýakyp bermegi, bagtyar çağlaryň bayramçylyk şatlygyny hasam belende götürdi. Baş arçatyň dürli öwüşgün ışıklarynyň ýakylmagy, çar ýany ýalkym saçdy. Bu ýerde ýerine ýetirilen şowkunly çykyşlarda ýurdumyzda bagtly çağlaryň mekanyny öwren Mehriban arkadagymyň beýik işleri wasp edildi. Hormat almar nursa yurdumyň ýaýtany we paýtagyny aşawatda 15-nji dekabrda saat 20-den 16-njy dekabrda saat 25-ne boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan vilayatynyň ötkäpýän mutfak bu nordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 1 gradus sowukdan 4 gradus çany baýyl. Gündizine 12-17 gradus kenary hetaparyna 5-10 gradus maýl bolar. Ahar vilayatynyň ötkäpýän mutfak bu nordan teleskopda 94 metr kärlerine 16 metr çany ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 4 gradus sowukdan 1 gradus çany baýyl. Gündizine 7-12 gradus maýl bolar. Mary vilayatynyň ötkäpýän mutfak bu nordan teleskopda 8-10 metr ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 0-5 gradus çany sowuk, gündizine 5-10 gradus maýl bolar. Lewak vilayatynyň ötkäpýän mutfak ömürli bolmagy mümkin. Nordan teleskopda 8-10 metr ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 1-6 gradus sowuk, gündizine 4-9 gradus maýl bolar. Daşoğlu vilayatynyň ötkäpýän mutfak bu nordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 0-5 gradus çany sowuk, gündizine 3-8 gradus maýl bolar. Paýtagyň Aşgabatda ötkäpýän mutfak bu nordan teleskopda 9-11 metr ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 0-2 gradus çany sowuk, gündizine 8-10 gradus maýl bolar. Yurdumyň şu dekabr aýynyň 16-syna magnet gaýsasynyň gowşak täsirli bolmagy aşyly. Ede vatandaşlar gyş pasyny howanyň derejesiniň peselýändigini nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýykly gynbagi. Şerekeme häzirki wagtda howada tozun bölejikleriniň hadydan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly, howanyň adamyň bedenine ýetip biläjek oňaýsyz täsirleriniň öňlenmek maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Mehriban ýylaşar, bulary berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şununla watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli şuňda ne bolsa halkyň bähridi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşerim.